filmiň esasyna hakyky taryh ýatandyr. Wakalaryň hemmesi takyk we dogry berilendir. Käbirleri bolsa, taryhy köprek dramatiklik berme maksady bile üýtgedilendir. Ähmiýetsiz, jikme-jiklikler goşulmady. Etlenik kıyafetde bolşy ýaly, durmuşda da öz duralgalary bolýanlar. Käwagt ýygy urmeli, ýa-da päsgelçilikleri ýeňmeli bolýar. Käwagt bolsa, durmuşymyzda garaşylmadyklardan bolaýa. Şuňal syýahatlaryň biri men durmuşyma edilen syýahatdyr. Men atym Dini Widyanitov. Aslynda men aktrisa däl. Men bu wakaň hakyky gahrmanlaryň, bu da men taryhym. Gelin, ýola bileje düşeliň. Men Jakarta jokça otlusyna iş taparyna gidip barýakam, ýola otlu birden saklanaýdy. Bağışlan. Biz näme üçin saklandyk? Men bilmedim hanım. Belki mehanik nätäçlik bardyr. Muny haçan bilip borka? Men injenerden soraryn hanım. Siz gaýdyp gelerdiňiz-de? Görsene. Biz bu ýerde uzun günlük saklanaýdy oýdýan. Kansenerim de olar. Biz bu ýerde demeger. Men muny bilýän. Iýamdan ysy bolup başlady. O ýerde näme gördüň? Bizi berden çıkarmadılar. Şeýle dämi? Oy, görseňizler. Näme? Nämäni görmeli? Men şeýerlerde olalım. Şeýlemi? Onda sen biziň näýerde turanyňyzy bilýänsiň. Gamboňdy. Gammoňda? Ýokartada meni uyam garşy almaly. Biz o ýere haçan bararkak? Ýol belet näýerdeki? On meşil mundan ýoň. Siz teji kurnyavanlardan mı? Hanım kurnyavan mı? Men hanım Kurnyawan. Cenab Kurnyawan infarkt bolupdyr.
infarkt bolupdyr. Bu nädip beýle bolýar? Bizim ýadyglarymyza laýyklykda aşgadanna Biz näme bolanlygyny düşünüp bilmedik. kimçilik bar. Kakam özüni gaty gowudy ýady. Birdenim aşgadan agyryp gaýtaryp başlady. Bir näçe tagat geçen soň biz onu keselhana salladyk. Ol infarkt bolupdy. Şoň üçinem ýok boldy. O tarpataýyn ýok boldy. Bu açyk asmanyna göz gümbürden ýaly bolaydy. Biz Janap Hurniýawana elimizden gelenini etdik. Ýöne alajyň näme? Ol guturdy. Bu mümkinler. Mümkinler. Teje yok oldu. Bu akla sığacak zat değil. Ben çağama nem olur ka? Hanım, şun gynanç bildirýän. Bizi bağışla. Men buna inanıp bilemok. Men nemi hem Şunları hemme zat goýar. Hova. Hova, men sana bir zat aýtmaly. Kakam sunları daýdam. Ýagny ejemiň uýasy bile pynhan gatnaşyk saklaýardy. Kakam ýok bolan wagty o 8 aýlyk gowrully. Ben tek hemmesel. Men içimem gowrully. Men näme edip kime ýüzlenjegimi bilmeýärdim. Kakam hemişe men görülemdi. Ýöne şo pursatda özüme dönükli edilen ýaly boldy. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Pak. Men özüme näme boljagyny bilmeýärdim. Hanımlar we janaplar. Assalamu aleykum we rahmetullahi we barakatuh. Men o wagt 12 ýaşymdadym. Men 5 çağan ulutudum. Ejemim ýene bir çağa garaşýardy. Ejem işlemeýärdi. Biz nädip gün görjegimizi bilmeýärdik. Eger ol biriňiziň göwlüňize degen bolsa, onu bagyşlarsyňyz diýip umyt edýän. Oň ähli işler üçin jogapkärçiligi men öz üstüme alýan. Assalamu aleykum we rahmetullahi we barakatuh. Bu ýagdaý sonlary daýdamy has agyr degenler diýip pikir edýän. Ýöne şo wagt men beýle pikir etmändim. O kakam bilen saklan gatnaşygy we gowrulligi sebäpli masxara bolupdy. Ol gammoňdan gitmeli boldy. Aslyndan gidere ýerim ýokdy. Şo wagtda ma bolanlara maslahat beripdim. Ýöne gulak atmady. O nähili maslahat? Meniň o gowrusyn näki çağana aýtmanyň bu ýagdaýdan ýeketek çykylgydygyny aýtdym. Başga ýol ýokdy. Näme etjek? Biz akylly başly ölçülip dökmeleriz. Paýhatlarak bolmalyrsa. Yoksa da siz eşitdiňizmi? Näme eşitdiňiz? Tejo'nun yine de bir oynaşı vardı. Yine bir oynaşı var. Bandaňy tikinçe. Onu sana kim aýtdy? Atin Sinjaya, oňa düýün gelen uýasy aýtdy, olam maňa aýtdy. O nähili uyasy? Hol taksiçi adam var da, şoňa durmuşy çykany. Howa, men pikirimçe towuklar bilen urşa korallar gowyr deýji getirýän bolmaly. Onu özüňizden bilýänsiňiz. Oň pulum ummasyz köp bolaýmaly. Şeýle dämi? He? Surat studiýasy hakdaha gürrüňe medema. Aha. Keň doganyň töre çekene. Men bilmändirne. Howa, men doganym juda okyp bildi. Ören maşarjaňdy. Hatam ayarlar bilen. Teje Hurniýawany kim tanamaýady?
Ol göwünde yaran islerini gaýaly aňsatlyk bilen aryp bilýärdi. Hawa, görüberers. Oň maşgalatyny näme borka? Häzir hemmesinden emetir sunlara kyn boldy. Sünnere näme garaşýanyny bilemok. Hawa. Men bolsa bilýän. Tizary ol sizin gapyňyz kakarda pul sorar. Anha görersiňiz. O başga kimden kömek sorasyn? Näme? Ol men ýanyma gelsinmi? Gelmez. Hawa, men siz bilen lalaşýan. Elbetde ol men ýanyma geler. Ýöne oňa men aýalym duş geläýdi. Men oňa hiç ýyl kömek edip bilmem. Özümizin bil baglanan adamlarymız bizi. Bizi çuda anjatyp göwnümizi degdiler. Şo portatda biz näme etjegimizi bilmedik. Men özümi diňe gudraty güýçlüň kömek edip biljegini düşünýärdim. Sen o wagtlar çağatym. Men şo meýdana gaýdyp barmadym. Kakamyň pensiyasini alyp başlamazdan soň biz Temiranyga göçüp gitdik. Günümizde dolar ýaly. Ejim öýümizden ýanyndan keçejek dükän açdy. Durmuş oň üçin hemişe görüş bolupdy. Günleriň birini ol iki uyan bilen inimi ogullugy berdi. Mundan başgady, men sonary daýdamyň ýagdaýyny hasy erwetdigini eşitdim. Ol ogul dogulandan soň mamamyň ýanyna sokak göçüp barypdyr. Agyr düşün 2 ýylam geçdi. Agyr ýyllar, külpetli ýyllar. Yok bolun şu yerden. Gidin şu yerden. Hey, sen näme hiç zat etjek dämi? Olar sen çağalaryňa. Siz öz çağalaryňyza şoň ýaly terbiýe berýäňizmi? Men oglum däle sizin çağalaryňyz haramdady. Ey, öz aladan bilen bizim şäherimize gelmeňi senden hiç kim haýyş etmedi. Yine de bize çağalamada nähili terbiýe bermeligini görkezýämiň. He? Her öňe ýeten erkeň düşügini böküp, girmekligi sana kime öğretti? Näme de bolsa, men çağalamy toýdan soň dogurdum. Sen ýala etmedim. Sen öz ogluň atasynyň kimdigini bilmeýän ýaly. Sunur daýdan bilen Bamban Tukaharjodan Temiranyga şäherine göçüp geldiler. Olaň gidere ýerleri ýokdy. Ejim men garşyma gitdi-de. Sunur daýdama nevi taýryjylyk edip, onu oglu bilen bilýe getirdi. Göwnüme olmasa biziň öz derdimiz özümize ýetik ýaly. Sen maňa eşikleri ýygnama kömek edermiň? Sen berde näme işleýäň? Men sana git diýdime. Bilýäňmi? Men seni ýigrenýän. Yine de azajyk sual. Alada etme.
hemme zat gowy, oňa dini tereder. Ey, bu kimin günneligi? Başka birinin günneliğini okumağa sana kim ruhsat berdi? Hı? Bir onu berik. Men Sunnur daýdamyň öz günneligimi okuyanlygyny bilemde, özümi saklap bilmedim. Belki men daýdam hem bamban hakda en gazaply zatlary ýazanlaryň, ýöne olaň hemmesem hakykatdy. Galy berse de men şeýle pikir edýädim. Ahir soň ejemi olur ýa-da meni saýla, sen bu meseleni çözmelisin diýdim. Sunnur daýdam bile bamban sokakar jogiderlerini men begenmelilim. Men begenimem. Ýöne olur bolan ýygranjym meni başga adama, ýagny ejeme bolan gahar döredýärdi. Men ejemiň durmuşa çykjak bolup ýörenligini bildim. Ol hiç kim bilen maslahatlaşmazdan bu karara gelipdir. Men eger jennete düşmejek bolsam, bar bir ejem bağışlap bilmejek bolsam, 5 wagtyna namaz okanmyň. Mektepde birinden göçürenmiň. Özümü günäden taklap ýörenmiň peýdasy näme diýip pikir etdim. Men ejeme gaty gaharlanyp, iň soňunda dinini men üçin hiç zat aňlatmaýa diýen netije geldim. Meni özümiň mülakatly däldigini çekinirip duranokdy. Men azat bolmak isleýärdim. Men isleýän zatymy etmäge tyrşaşýardym. Şoň üçin hiç zat men ýolumda durmaly. Hatta dinim böget bolmaly däldir diýen netije geldim. Şoň üçinem hemişe düzgünleri bolup ýörýärdim. Meni ýem ýokary klasda okuýardym. Şoň üçinem isleýän zadymy edýärdim. Emma soň aklyny haýran edýän bir waka boldy. Men joramy polun üstüne gana bulaşyp ýatanyny gördüm. Oň göwresindäki çaýhagy düşen eken. Men dostum bolsa, ogurlyk eden üçin tutsak etdiler. Men öz-özümden doğrudan şuň ýaly durmuşda ýaşamak itleýärmiken diýip sorap başladym. Elbetde, din bilen çäklenerilen durmuş meni bagatly etmeýärdi. Ýöne, dini düzgünü bolmadyk azat durmuşda menim ýaşamak itlemeýärdim. Soň bolsa Ramazan aýy başlandy. Menim öz dinimi öwrülip geldim. Men ýene de dini kitaplary öwrenip, namaz okap başladym. Men Kur'any 3 edip okudum. Menne Allah Taala ýakyn bolma etlegi juda olupdy. Men rahatlyk gözleýärdim. Men tahajjud namazyny taýarlanýardım. Allah'tan köp zatlar hakda soramak etleýärdim. Meniň islenlik haýyşmy kanagatlanyrjakdygyny, şo üçin özümi diňlejekdigini, janym tenim bilen ananýardym. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Men öwrenen aýatlarymyň aýtalap doga etdim. Jiger bagrym dogrudan para bolupdy. Şoň üçin men Allahy çağırýardym. Ey Hudaý.
Min pek yürekden diňe sen göwnüňe yaramak isleýän maňa ýol görkez. Sen nire gitmegi buyruk bersen, men şo ýere de giderim. Tanrym, eger şuň maňa şo ýoly görkezmeseň, meni dogry ýola gönükdirmeseň, onda boljak zatda meni günäkärleme. Ey Hudaý, öz saýlandyrmyş ýolum üçin meni ýazgyrma. Ey Perwerdigar, ýöne maňa özüňi men bagatdaky planlaryňy görkezseň, dogry ýola gönükdirseň. Söz berýän, nire diýseňem, sen ýoluň bilen giderin. Edil şo pursatda men öňümde parlak şökle peýda boldy. Ol kim-kimden agaşykly erkek kişiniň suduryny emele getirdi. Meniň ýüzüni görmedim. Ýöne maňa hayran galar rahatlyk bile anam geldi. Birden meniň İsa'dygyny düşündim. Ol maňa men ýyzyma düşdüýdi. Dini, men ýyzyma düş. Men oňa hökümdar, men musulman ahyryň. Men nädip sen ýyzyňa düşeýin? Ben Mesihiň ýyzyna ýerçileriň Hudaý diýlen kişi ahyryň. Sen Allahyny tanaýanlaň dälle, but paratlaň Hudaý ahyryny çekinibirek durdy. Ol men öz ýyzyna düşürme garaşyp durdy. Gözlerinden olsa ýaş akýady. Ahir soňunda men, ey kudrety güýçli, eger bu hakyky ýol bolýan bolsa, onu men sen ýyzyňa düşmek isleýän idim. Edil şol pursatda men şu wagtda çele duýup görmedik rahatlygymy duýdum. Meniň ýylgyrýanlygyny gördüm. Soň ol ýuwaş-ýuwaşdan gaýyp bolup gitdi. Hanım, size gynanyrana dälir näherne? Bu wakaň sana güýçli täsir edenligi görünüp dur. Menin hiç açanım öňküýmýäl bolmaryn. Şo gün içimdäki hemme zatlar agdyrdyňdyr boldy. Düşünýän. Soň näme boldy? Men Mesihiň ýyzyny ýerýärler bilen duşçak bolup başladym. Men o wamda olardan hiç kimim ýokdy. Ýöne goňşy owada İsa anaň bir maşgara bardy. İlki başta olar menden gorkdular. Men olardan mukaddes kitap soradym. Ýöne soň olar maňa mukaddes kitap berdiler. Menim onu okap başladym. Men ejimden hemme zady gidleýädim. Ýöne ol tizara hemmesini bildi. Ejeler hemişe hemme zady bilýärler. Soň näme boldy? Ol öz imanymyň el çekmegimi sorady. Ol ağlap ýalvardy. Ol özüni erwedene hasaplady. Bu zatlar öz günäsidir öýtdi. Ol özüniň durmuşa çykanlygy sebäpli entegem gaharlanyp ýörenlerin we onuň araljak bolýanyny öýdýärdi. Maşgalaňyň beýlik agdalary näme? He! Sen näle siňin? Sen bundan beýlek biziň maşgalamyzyň agdaty diýersiň. Harip, muňal zalym bolmadylara. Oňa hemme zady ölçüp ýokma wagt gerek ahyry. Beýtmede. Onun pikirinden el çekmeyene wagt ýeterlik boldy. Ol hetdinden açdy. Bu jaga Eger Hudaý özüme ýol görkezse, onda onuň ýyzyna düşýükdigime söz berdim. Men hiç kimin göwnüne değmek islämok. Ýüregiňize magyrçak bolamok. Ýöne men belli karara geldim. Gelen kararımdanım el çekmeye başaramok. Dinle dini. Anha, ejen kimiden bir karara geldik. Anha biz musulman. Özümizem ýawanslardan. Şol sebäplem çağalamyzyň terbiýesi üçin jogapkärçilik çekýäs. Çağalar enatalaryna hormat doýmalylar. We olara gulak asmalylar. Bu her çağanyň enatasynyň öňündäki borjudur.
bar zady bilik goý. Eger sen dini pikirde öz ýoluň bilen gitjek bolýan bolsaň, onu öz durmuşyň üçin özüň jogap bermäge borçlusyň. Sen muň näme anlaýandy bilýärmi? Garagyňa kan ýaly hemme zat üçin özüň gazan jetmeli bolsaň. Besir. İmit, mektep, yaşamağa yer üçün, hemme zat üçün. Dini, sen ağın, inni hoğasarlandan, yek gece da soramağa hakkın yokduğunu aytjak bolýa. Göreli wakaly, sen günüňi nädip görerken? Inni bolsa, zatlaryny ýygyna da arkaýyn gidiber, ýoluň açyk. Tiz bol! Özüme güýjüň we batyrlygyň nerden gelenini bilemok bilen men öýden gaýtyp Solo şäherine bardym. Men o wagtlar 16 ýaşymdadym. Men bir oto kireyni allymdy, kolleje okuwa girdim. Sebäbi sosial işgär bolmak isleýärdim. Men ýem Temeranykda 1-nji kursa gotorypdym. Şoň üçin Soloda kollejiň administrasiýasy meni ol okuw jaýynyň bu okuw jaýyna geçirmek boýunça kabul etdi. Men tapaklarymdan soň ýarym gün işläp, gözüranymy dolanýardym. Eger bir zat bolaýdy, men kömek sorap mamama islenlik wagt ýüzlenip bilerini pikir edýärdim. Men Soloda 3 ýyl ýaşadym. Men ýakylarymı görmek üçin öýe ýygy-ýygydan barýardym. Kolleje gotorum soň men Temeranyga gaýdyp geldim we o ýerde iş tapdym. Ilki başda maňa kynam düşdi. Ýöne turmuşym ýuwş-ýuwşdan gowulaşdy. Howa, inni taňaň satdyr. Sen kynçylyklaryň iýdedir diýip pikir edýän. Hosarlaňa seni başlamak kyn bolan bolsa gerek. Esasında men hosarlarym bilen däl, öz-özüm bilen görüşdüm. Men Mesihiň ýyzyna eýerjiler bagyşlamalym kaýdýadym. Hawa, olar şeýle. Ýöne, ýoluň uzun bolmagy mümkin. Bu ýerden. Bu ýere çenli ýol uzakdyr. Gir, otur. Yok, hemme zat gowy. Senin katy ýada görünýär. Men ýadamadym da tolgunýan. Eger biz bu ýere göçüp gelsek, bambaň üýtgär öýdýädim. Sen onu häzir bir görsedim. Köplenç ol öz otagyna haýsydyr bir zatlar hakda pikirlen oturýar. Ýa-da köçede ýygyp ýör. Oň ýagdaýlary erwet. O iş tapmaly bolýar. Hawa men düşünýän, ýöne ol näme edip bilýär? Oň 9 sınıf bilimi bar. Hiç ýyl hünärde ýok. Oň elinden hiç zat gelmeýär. Oň bir iş tapjagyna men inanýar. Gel, men taňa nahar bereýin. Öýüň alyp git. Salam alik. Salam alik. Wa aleykum assalam. Salam. Men Dini. Dini? Hawa, bu men Dini. Ejeň öýdemi? Hawa öýde. Ece, Dini geldi.
Dini? Ayşe diýen otur. Dini, bir zat içecekmi? Haýş edýän, alada galma. Bir näçe gün mundan ozul. Men ejem ekiňiziň gurruňyzy işitdim. Men mundan artyk saklanabiljek gel. Men gaty gynanýar. Meze de gün bermedim de azar barny berdim. Meni bağışla. Dini hemme zat gowy. Men gaty tutulýar. Meni edede atlamy hemmez üçin bağışla berin. Ayşe diýen. Ikige de deden yamanlyklamak barny bağışla berin. Men juda okunýar. Dini, men sen bir ýan bağışladym. Bambang men bile Jakarta gitdi. Şäherde ýaşamaga jaý tapyn soň, bazarda ayakkap satmak üçin kiçijik dukan açar ýaly pul berdim. Ol 3 ay geçenden soň girdi çalyp başlady. Ol önüne meniň maddi kömegime mätäç däl. O häzir nirede? Jakartada. Oň işleri gowy gidip dur. Ruaka guturdu beni hemişe de haglayar. Bu entek soňu däl. Soň näme boldy? Onna da gowulaydymy? Hawa, onunam gowully. Men bagşlamaly ýeni bir adamym bardy. Öz agaňmy? Sen uran adammy? Eger men o ýerde bolan bolsam, ol ilini mududyp bilmezdi. Yok, men onu bireýän bagşladym. Men öz kakamy gözüňde tutýan. Öz kakaňy? Ol sen kiçijikken ýogulyp dahyry. Hawa. Ýöne o ýogulandan soň meň ýüregim lap keşlikde we kineten dolly. Men şu duýgularyň anyna ýetmelim. Indi sen onu bağışladyň gerek, şeýledämi? Sen onu haçan bağışladyň? Edil şu wagtjy. Şol gonumçyly görýäňizmi? Hawa görýän. Men kakam şu ýerde çaýlanyldy. Bu otly şu ýerde saklanýança. Men başlamamam. Şu ýerde çaýlanypdy. Hudaýyň özüniň söýgü bolanlygy sebäpli munyň şeýle bolup galmagyna ýol bermedi. Eger günählemizin bağışlanylmagyny isleýän bolsak, onu özümize garşy günäh edenleriň günählerini bağışlamalygymyz aýdýar. Men bu wakanatyda gurrun beremde. Özümi kakam nähili gowgörendim. Kakamam men nähili gowgörendim barada pikirlendim. O wagtlar gowy hep gaty ütgeşip döwürdi. Men şol açayıp döwürü ýatda çykarmaly däldim. Otlyny Hudaýyň özü diňe sen üçin saklady. Men hep şeýle pikir edýär. Hudaý sen iň gowy dostuň ýaly. Sen onu ýakynan tanaýana men diýen. O maňa
öz hesine düşmölligimi aýtdy. Men oň özümi nihire alyp barýanlygyny hemişe bilip duramok. Ýöne men oňa ananyp bilýän. Gerek bolan ornun alyp barar. Muň şeýle boljakdygyny ananýar, umyt edýän. Bu hükman şeýle de bolar. Biz yürüdük. Biz yürüdük. Hawa, biz ýöredik. Kansanerim öçürmediler. Ýok, öçürmediler. Bu wakaň soňun kadiýan. Belki bu başlangıcı bolar. Oň ahyry gowy turarmy ka? Ahirinin nähili boljakdygyny siziň özüňiz maňa gurrun berersiňiz diýip pikir etýän.